Assalamu alaikum qadrdan yurtdoshlar. Salamat varlılar. Guten Bayram Goodly Potter. Berlin'in gün ortasında yerleşen Lübbenau Spreewald. Brooklyn Canyon Beach. Vietnam'da, Hanoi'da. Я сейчас нахожусь на площади Taksim. Aziz izleyiciler, benim adım Aman. Men Xitoy devletinin harbiy Salam izleyiciler, sizin ahliniz yetip gelen Qurban bayramınız bilen Şenyan şäherine yerleşen Beijing Peilgahı, yani Hindistan'a gelip görmek için Phnom Penh şäheriniň merkezinde yerleşen Gunor Üniversiteti'nin futbol meydançası. Geztama kanalının ağzaları. Men Kaliforniya ştatında yaşayız. Yani 700 milyon dolara satıldı. Assalamu alaikum qadrdan yurtdoshlar. Men Vietnamyň iň owadan yerlerining biri bolan Halong Bay şäherinde. Bärsi dünýäniň 7 täsirlikleriniň arasynda dalaşgar bolýar her ýyl. Size yetip gelen Qurbanlyk bayramyňyz bilen tez sürekden gutlaýas. Berem qurbanlyklaryňyz, eden doga dilerleriniz Allahyň dergähinde kabul bolsun. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Salamat varlılar. Men adım Bilgin. Men Xitay Halk Respublikasynyň Liaoning welaýatynyň Şenyan şäherinde Demirgazyk Gunor Üniversitetinde okuýar. Şu gün men size öz okuýan üniversitetim barada bir näçe ýatlar görüňerlikçi. Kim arkada yancım gözde bu oncum menin vatanım. Evi Türkmenistan'ım, sen ciğerimde canım. Bütün elime dolsun senin şöhranın şanın. Vatanım gülüşanım, varmadın yine vadın. Üniversitetimin Xitay Halk Respublikasy boýunça saýlanan 50-ligiň içine ýürýär. Sen ciğerimde canım, bütün elime dolsun senin Basım ähli musulman halkymyz üçin ýetip gelýän bayramçylykdan biri Gurban bayramy ýetip geldi. Sizi tüýsüreýärden bayramçylyk bilen gutlaýar. Allah jan berýän aýat sadakalarymyz kabul bolsun. Öýlemizde aldy berip bolsun. Şu men dostlarym hem sizi bayramçylyk bilen gutlaýar. Salam. Salam. Guten Bayram Goodly Potter. Üniversitetimizin tebigaty hemşeyle owadan gözel. Eger-de bu yerlere gelseňiz, onu sizden halarsyňyz diýip umyt etdim. Salam emelere. Men şu wagt Berlin'in gün ortasında yerleşen Lübbenau Spreewald regionunda. Şu wagt kano bilen seýledýär. Berlin Germaniýanyň paýtagty bolup, onun ilaty 3 milyon töweregi. Men şu wagt Berlin'in gün ortasında yerleşen bir saat uzaklykda Berlin Spreewald diýilen Milli Parkında kano gezilenjedi. Bu fırsat bilen hemmäniň yetip gelen Qurban bayramyny gutlaýarym. Всем привет, привет! Нахожусь в Нью-Йорке, Brooklyn Canyon Beach. Вышли с мужем отдохнуть на пару часов. Вот. Şöyle alır. Odan yerler. Men adım Maral. Hemen Qurban bayramyny gutlayan. İnşallah Qurbanlyklar geçirirsiniz. Qurbanlygyňyz kabul bolsun. Şöyle alır. Hemen de üstünlük. Пока-пока.
Salam hormatly ildeşler. Ine men Vietnamda, Hanoy'da Hoa Kim köyünün edil şuat taptomda dus. Hemmäňizi yetip gelen Kurban Bayramymyz bilen tüýsürekden gutlaýan. Salam Türkmen halkym. Hemmäňizi yetip gelen Kurban Bayramyny gutlaýan. Benim de kalanım kavulu. Taşık kalmak. Emme Türkmen haliflerinin adından bayramını kutlayan. Var ya Türkmen milleti, dünya bizi dinle. Kana Türkmen milletini, öne, dine öne. Var ya Türkmen milleti, dünya bizi dinle. Kana Türkmen milletini. Я сейчас нахожусь на площади Таксим. Площадь Таксим – это основной торговый район с ресторанами и ночными клубами. Он расположен вокруг одноименной площади с монументом Истикляль. Вот этот монумент называется Истикляль. Кроме этого, на площади Таксим есть пешеходная улица, которая называется Истикляль Джаддеси. Точнее, улица Истикляль. По этой улице проезжает старинный трамвай. Кроме этого, на этой улице, то есть на Истикляль Джадде, кстати, вот он, трамвай исторический, старинный. Кроме этого, на пешеходной улице Истикляль есть различные кинотеатры, магазины брендов, брендовых одежд, и, ну, в общем, всякие подарочные сладостные кафе. А также в соседних переулочках можно встретить различные антиквариальные магазины, бары, рестораны с видом на Босфор, который находится на террасе. Hemmäňizi yetip gelen Kurban Bayramymyz mübarek bolsun. Sağ olun. Salam, mehriman ve aziz izleyiciler. Menin adım Aman. Men Xitay döwletiniň Harbin şäherinde okaýaryn. Men siz yetip gelen Kurban Bayramymyz bilen tüýsüregden gutlaýaryn. İlk ölen siziň maşgala ojaňyza saglyk, agzy belik, asudalyk we rızkyly balyk dileýäryn. Sağ olun. Assalamu alaykum izleyenler. Amerika'nın Seattle şehrinden hemmäňize salam. Menem hemmäňizi gelen Kurban Bayramlaryny gutlaýan. Geçen Kurbanlyklaryň kabul bolsun. Sağ olun, sağlıklı geçsin. Salam ildeşler. Sizin ähliňiz yetip gelen Kurban Bayramymyz bilen tüýsürekden gutlaýan. Gutlamak bilen size maşgala döweli we jan saglygy arzu ederim. Salam mehribanlarym. Men bugün size Xitay Halk Respublikasynyň Şenýan şäherinde ýerleşen Beýling Teýligahy, ýagny Demirgazyk mazarlyk Teýligahy bilen taşdyrmak isleýärin. Beýling Teýligahynyň meýdany 330 gektar bolup, köp sanly taryhy binalary, sosna agaçlary we kölleri öz içine alýar. Teýligahyň merkezinde gadymy Sindinasiýasyny höküm süren imperator Huang Taijiniň mazarlygynyň ýadygarlyk köprümi ýerleşýär. Mazarlygyň guruluşy 1643-nji ýylda başlanyp 1651-nji ýylda tamamlanýar. Bu ýeri täsin gadymlygy we gözeligi bilen taşeruat adamlaryň hem ünsüni özüne çekýär. Teýligahyň içine aylananyňda özüň geçmişdäki ýaly duýgulary baştan geçirýär.
gelýän öňünde adamlar türlü tatlar we türlü oýunlar görkezmeklik bilen özleriniň göwnlerini açýarlar. Mehriban halkym, sizi ýetip gelýän Gurban bayramlaryňyz bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Okajak dilek dualaryňyz Allahyň dergähine kabul bolsun. Hindistan'ın değerli şehirlerinden hem salam. Qowy yerlerimiz var Hindistan'a gelip görmek için. Ben şu an hem yerde karantin yapıp kolandan soň daşarda düşürüp bilmedim. Fursatdan beýdalanıp hem men Gurban bayramyny gutlaýan. Assalamu alaikum edildiler. Men Murat geldi. Inha boğudan yer Kambodjanyň paýtagty Phnom Penh şäheriniň merkezinde ýerleşýän garaşsyzlyk ýadygarlygydyr. Bu ýadygarlyk Kambodjanyň 1953-nji ýylda Fransiýadan alan garaşsyzlygynyň hatirasyna 1958-nji ýylda gurulypdyr. Bu yer milli bayramçylyklaryň hem bellenýän merkezi ýeri hukmyndadyr. Parkyň merkezinde ýurdun garaşsyzlygy uğruna tagallalarynyň hatirasyna gurulan döwrüň padşahsy Norodom Sihanokyň ýadygarlygyny görmek mümkin. Ýadygarlygyň edilýänyndaky bu Oğdan parkda ýylyň hemme wagtynda hem daşary ýurtly turistleri we yerli halky görmek mümkindir. Fursatdan peýdalanyp, külli musulman aleminiň we edis türkmen halkymyzyň Gurban bayramyny kutlamak isleýäryn. Gurban bayramyňyz kutly mübarek bolsun. Ähliňize salam. Men Xitay Halk Respublikasynyň Demirgazyk we Günnur Üniversitetiniň magistratura derejesiniň 1-nji ýyl talebi. Şu görýän ýerimiz Demirgazyk we Günnur Üniversitetiniň futbol meýdançasy. Şu fursatdan peýdalanyp ähliňizi ýetip gelýän Gurban bayramlaryňyzy gutlamak isleýän her bir öýlerde, her bir ojaklarda çağalaryň gülki sesleriniň ýanlanyp durmagyny arzu edýän ähliňiziň Gurban bayramlaryňyz gutly bolsun. Sağ olun. Salam hormatly adamlar, mehriban ildeşler, sevgili Geztama kanalynyň agzalary. Men Şuat, Xitay Halk Respublikasynyň Şenýan şäheriniň Beýling parkynyň öňünde durun. Çin dinastiýasy döwründe Şenýan şäheri Xitaýyň paýtagtydy. Beýling park bolsa, onuň padşahlarynyň mazarlygydy. Sizi Gurban bayramı bilen çyn ýüregimden gutlaýaryn. Kesen gurbanlyklaryňyz, beren sadakalaryňyz Allah dergähine kabul bolsun. Maşgalaňyzda saglyk, öýüňizde bereket, ýurdumyzda paragatçylyk bolsun. Ýene bir gezek bayramlaryňyz gutly mübarek bolsun. Первого президента Республики Турции Мустафы Кемаля Ататюрка. Данный комплекс был создан 9 октября 1944 году. Интересный факт, что в этом комплексе находится уникальная коллекция автомобилей, на которой ездил сам президент Турции Мустафа Кемаль Ататюрк. Еще раз, ребята, кто хочет в Анкору, добро пожаловать. И yetip gelýän Gurban bayramı kutly bolsun.
Salam, men adım Mekan. Biz Amerika bir 4 yıl töwerek öňürak göçüp geldik maşgalamyz bilen. Özümüz şu wagt Kaliforniya ştatynda ýaşaýas, San Diego şäherinde. O San Diego'da Amerikanyň iň owdan şäherleriniň biri. Bäriň tebigatam gowy, bärde bir aty bir ysy tomusy ýok, sowugam gysy ýok. Bir diňe ýylda 2 fasl bar diýen ýaly, bir bahar bilen güýz bar. O özümizem şu koronavirus sebäpli şäherde köp ýer ýapyk. Bir şäheriň daşyna arasa howada bir dagda bir aýlanaldyk geldik. Maska takmajak ýerimde. Beýlek ýerin köp ýerinde maska takmany. Awa hem gurba ýetip gelýän Gurban bayramy bilenem bir otda bir türkmen palaw edeli, türkmen palaw edip ýeli otda pişirip diýip köp wagt boldy otda pişirmediğimde. Geldik. Goýja gün geçirdik. Hawa sportdan peýdalanyp ýetip gelýän Gurban bayramy gutly bolsun. Allah Taala ýene de bir näçe ýyllary Gurban bayramlary ýetmeýi nesip etsin. Her kimden Gurbanlyklary kabul bolsun. Hudaý ýollar, sadakalaryňyz kabul bolsun. Köp sag bolun. Xitay döwletiniň Nanping şäherinden hemme salam. Nanping şäheri Fujian welaýatynda ýerleşip 3 milyondan gowrak ýylaty bardyr. Bu şäher dağlaryň arasynda ýerleşýär we bu şäheriň iň esasly dağlarynyň biri bolan Wuishan dagy dünýä belli we Xitaýyň iň esasly çaýlarynyň öndürilen ýeridir. Bu çaýlaryň içinde Oolong çaýy iň esasydyr. Oolong çaýlarynyň içinde iň gadymy, sağlyga peýdaly we gymmat bolan çaý Dahongpao çaýydyr. Dahongpao çaý auksion şeklinde satylýar. Ve iň soňky sapar satylanda 1 kilogramy 5 milyon 200 min yuana, ýagny 700 milyon gowrak dollara satyldy. Şeýlelik bilen tutuş musulman aleminin, halky türkmen halkymyzyň we türkmenstanlaryň Gurban bayramy gutly mübarek bolsun. Sağlykda galyň.